13 mart 1964 yıl. Yer New York, Queens. Kitty Genovese 28 yaşında yaş bir zenan maşgala. Akşam öýüne barýar. Maşinini öýünden biraz uzağa goýup öýüne tarap ýürmäge başlaýar. Edil şol wagt Winston Mosley adly bir adam arkasyndan oňa ýakynlaşýar. Kiçi garankylykda o wagt munyň gowursat däldigini aňýar we ylgamaga başlaýar. Kiçi tildigini artdyrdykça ol adam hem tildigini artdyrýar we gynansak da Kiçi dogurup kiredipdi. Ol oglan Kiçini tutup iki ýerinden bıçaklaýar we ol ýerden daşlaşýar. Şol wagt waka edil şu binanyň garşysyna bolup geçýär. Kiçi uly ses bilen gyýyryp we biraz da ýöräp bir binanyň giýrelgesinden kömek sormana dowam edýär. Ortaça 10 minut geçenden soň ol adam ýene ýerine gaýdyp gelýär we Kiçiniň ýanyna hemme zadyny ogurlap ony täzeden bıçaklaýar. Kiçi bolsa ol ýerde ölýär. Bu zatlar umuman 30 minut sürýär we birazdan gören binanyzdan we ýanynaky binalardan bu wakany hut 37 kişi görýär. Bu habarda da görüşüňiz ýaly. 37 kişi bu wakany görýär we işin geň tarapy 37 kişiň hiçdem hisat etmeýär. Ýagny ne polisiýa jaň etýärler, ne özleri kömek edýärler. Bu wakany eslenler bardyr belki. Habarlarda Amerikan ýetgeden jenaýet diýen geçýär. Esasanam sosial psihologiýa bilen baglanşykly bolan hemme kişi eslenir bu hekaýany. Meşhur bystander effekt adly sosiologik täsiriniň başlanýagy bolan hekaýa. Ýagny sessiz galma täsiri ýa-da biperway bolma diýip aýdyp bilersiz. Gysgaça aýtsak, adamlaryň köpçülikde kömege mätäç bolan birine kömek etmän ol ýagdaýa tomoşaçy halynda galmagyny aýdylýar. Ýöne birinji bu wakadan soň bu sessiz galma täsiri nädip literaturaga girdi we bu waka bilen baglanşygy nämedi oňa seredip geçeliň. Soňra Kiçiniň hekaýasyna täzeden gaýdyp geler we bir näçe zady başdan ýazyp bilersiz. Bu waka bilen baglanşykly hem aýdyşymyz ýaly waka New York gazetinde habara çykandan soň adamlary biraz gorkuzmat diýsek ýalan bolar. Ýagny başymyza bir zat gelse hiç kim kömek etmezmi? O den adam kömege gelmezmi? Hemme kişiň aklyna şular ýa-sorular gelýändir. Bu waka elbetde psikologlaryň hem esini çekýär we wakanyň bolan ýylyna, ýagny 1964 ýylda Bip Latein we John Darley adly iki tane psikolog bu wakanyň hakykatlygyny ortaga çykarmak üçin bir eksperiment taýýarlaýarlar. Bu eksperiment üçin okuwçylara bir görüňdeşlik geçirecekdiklerining habaryny berýärler we okuwçylar naushnik arkaly görüşip biljek bir şekilde bir komnata ýerleşdirilýär. Bu eksperiment üçin dörli gruppalar saýlanýar. Öňörtü gruppalar beraber boljak şekilde 2 adamdan goýulýar. Soňra 3 kişi we has soňra 5 kişiden boljak şekilde gruppalara bölünýärler. Bu ýerde esas mesele şu: eksperimentde gatnaşan okuwçylaryň käbiri sine üçin alınanlar we içlerinde de ýekeje okuwçynyň ýerine zapç edilen ses goýupdyrlar. Bir näçe wagtdan soň ýanky sesi zapç edilen okuwçy özüniň epilepsiya krizini geçirýändigini aýdýar. Ýagdaýynyň gitdikçe erwetleşýändigini we özüniň kömege mätäçdigini aýdýar. Bu ýerde esas maksat şu: beýle komnatlarda turan okuwçylaryň näçesiniň oňa kömege geljegini anyklamakdy. Kimler eksperimentden sermän ol okuwça kömege geljekdi. Gelingini haýran galdyrjy netijelere seredeliň. Söhbetdeşlik bir bolan wagtynda, ýagny eksperiment geçirilýän okuwçylaryň ýeki özleri bolan wagtlarynda we özlerinden başga kömek etjäň ýokdugyny bilenlerinde kömek edenleriň götermi 85%. Bu gowy habar. Gruppalar 3 kişilik bolan wagtlarynda kömek edenleriň sany 64 göterme düşdi we 5 kişilik bolan wagtlarynda bolsa kömek edenleriň götermi 31-e düşüpdi. Elbetde bärde wagtlar da möhümdi. Okuwçylar ýeki özleri bolan wagty ortaça kömege gelme wagty 50 sekunddy. Ýagny iň köpçülik bolan wagtlary hastalanan kişiniň kömek alma wagty 3 minutga çen uzajakdy. Erde ol komnatda bir okuwçy hakykatdan hem hastalanan bolsady, her bir sekundynyň möhüm bolan wagtlary hastanyň jany howp astyna girjekdi. Bu ýerde başgalarynyň jany howp astyna girenligi sebäpli olaryň kömege gelme wagty biraz gijigen bolup biler. Ýöne öz janyna howp astyna giren bolsady, hekaýa düýünden başgaça bolar diýip pikir edip bilersiz. Latein we Darley bu meselende el almaga karar berýärler we meşhur ýangyn eksperimentini oýlap tapýarlar. Bu eksperiment üçin okuwçylardan bir komnatda anketa doldurmaklaryny isleýärler we ýene de okuwçylar iki topara bölünýärler.
birinji toparda okuwçylar anketany ýeki özleri bir konutda doldurýarlar. İkinji toparda bolsa okuwçylar köpçülik bolup bir konutda anketa doldurýarlar. Bu ýerde esas mesele şu: köpçülik bolan toparda diňe ýekije kişi boljak zatlardan habarsyz we galan hemmesi gurnulan oýunyň içindedir. Okuwçylar anketa doldurmana başlanlaryndan biraz wagt soň konutyň içini tüsde tutmana başlaýar we şonluq wagtyň özünde ýangyn duýdurjy hem gyrmaga başlaýar. Indi gelin bularyň görkezen reaksiýalaryna seredeliň. Okuwçylaryň ýeki özleri bolan wagtlary olaryň 70 ýaş ötermi konutdan çykýarlar. Köpçülik bolan wagtlary bu ýerde üstüne durmaly mesele öz janlar hem howp astynda. Kim bolsa bolsun okuwçylar derrew konuty terk eder diýip düşünýär. Ýöne netije geň aldyrjy. Okuwçylaryň diňe 10 ötermi bu ýagdaýa garşylyk görkezýärler. Bir näçesi ýangyn duýdurşyna garamazdan konutda tüsden ýaňa göz görmez ýagdaýa gelýän çäçenni hiç ýyly garşylyk hem görkezen oklar. Bir-birlerine seredýärler. Ýöne hiç hem birinji herket eden bolasy gelen okdy. Eğerde hakykatdan hem ýanyň bolan bolsady, gynansak da netije hemmemiziň pikirleşimiz ýaly bolardy. Bu ýerde bularyň sebäplerini hem görüşmegimiz gerek. Ýagny adamlar näme üçin we näme sebäpden beýle hereket etdiler? Psikologlara görä munyň iki sebäbi bar. Birinjisi jogapkärçiligiň paýlaşylmagy. Ýagny adatdan bir daşar ýagdaý bolanda we şaýatlaryň sany näçe köp bollugyça özlerini şonçada az jogapkärlik hasaplaýarlar. Meselem Lukman kömegine mätäç bolan birisi bar bolsa we töwerem köpçülik bolsa, içlerinde bir doktor ýa-da şefa duýasy, iň bolmanda ilkinji Lukman kömegine berip biljek biri badyr diýip pikir edýärler. Ýagny şol wagt hiç kim kömek etmeýän bolsa, belki de bolmaly hem şeýledir diýip pikir edip bilýärler. Kömek edip bilýän hem etmän bilýär. Ýanyň eksperimentde da bolşy ýaly tüssäni bolmaly zat ýaly kabul etýän bolsalar we meseleniň adatdan daşar ýagdaýdygyny düşünen diňe men bolsam, onda problema mende ýalyk. Hatda Kitty Genevis wakasyna biraz başgaça seredýänler hem bar. Kitty Genevisiň hekayesinde 37 kişi däl 2 ýa-da 3 kişi haýat bolan bolsady, belki Kitty ölmän bilerdi. Edil şol meselelere seredilende hem hekaýa diýsen gynançly gelýär. Meselem Kitty Genevis hekayesini ýerde okusaňyz okan, size 37 kişinin görüp hisat etmediğini aýdarlar. Bize muny aýdýan kim? New York Times gazeti, ýagny media. Aslynda seretseň ilk başlarda 37 kişiden bir näçesi polisiýa jaň edipdiler. Hatda işlerinden käbirler gyýyryp, Kittyni öldüren kişini durdurmaga synanyşypdy. Näme üçin ol ýere gelip durdurmaga synanyşmadyklaryna biraz bolsa hem düşünenler. Näme üçin beýle habaryň çap edilendigini hem känme gürleşmäge gerek ýok. Ýagny adamlar kömek etmäge synanyşypdylar. Kimdir birler hakynda karar berjek bolamyzda, olar barada dolu we anyk maglumata ýetmän bir zat diýmeller. Sessiz galma täsiri gynansak da günümizde bar bolan sosiologik ýagdaý. Muny ýalanlap bilmez. Ýöne beýle ýagdaýlarda näme etjegimiz barada dogry kararlar bermegimiz gerek. Aslynda kiçik bir hereketimiz hemme kişi şol wagtda edýän wagty biz dogrusyny etmäge karar bermegimiz hem hemme zat ýetgedip bilýär. Hemme kişi boş ýolda gyzylçykda geçmegi adaty bir zat kabul edýärkä, piknik yerlerinde musorlaryny ýygnama gidenlerini biziň hem ol ýerge ýygnap arassalamamyz ýa-da mekteplerde hemme kişiniň sapaklary okumaýan wagtlary biziň hem tapamyz okumagymyz bilen aslynda kiçirak bir hereket taşladýar. Standartlar bozýas we kiçik bir täzelege başlaýar. Eğer videon halan olsaňyz video like basmagy we kanala agda bolmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.